Salam mehribanlar. Önemli emlak hususi kärhanasy ýurdumyzyň raýatlaryna, gozulmaýan emlaklar boýunça ähli ýeňilliklerini we öz hyzmatlar toplumyny hödürleýär. Önemli emlak näme? Önemli emlak hususi kärhanasy 2019-njy ýylda döredilen, alyp barýan işleri köpürler hyzmatlaryny ýerine ýetirmek hemde töleksiz hukuk kömeklerini bermekdir. Gozulmaýan emlagi kärendetine bermegi, alyp-satyw şertnamasyny resmileşdirmegi, ýaşaýyş çaýlaryny hususlaşdyrmagy we nämeden başlamalygyny bilmeýän bolsaňyz, bu hakyndaky ýeňişlerin maglumatlary önemli emlak hususy kärhanasynyň hünärmenlerine ýüz tutup bilersiňiz. Bu kärhananyň baş maksady müşteriler hoşal etmek, töleksiz hukuk maslahatlaryny vermek, müşterileriň çyşyny resmi işlerine ýardam etmek bilen tapawutlanýar. Önemli emlak siziň önemdar dostunuz.